Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okujy, dinleýiji, tomoşaçy çeken esas temalarymyz Türkmenistanyň syýasat toporlary bilen ilteşikli internet ulanjylaryň, namaz okuýanlaryň ýyzarlanmagy, daşoğuzda adamlaryň aly üçin öňünden nowata duruşlary, Aşgabatda Ýympys Töwda merkeziniň töweregindäki aladalar bilen bagly boldy. Şeýle-de Azatlygyň 1-nji dekabrda çap eden video söhbetdeşligi, bir-kanun işden çykarylyp, bir-kanun türme baslanlygyny aýdan türkmen raýat Odarky Lukman Hudaýgul Nazarowyň başdan geçirenleri köp dinleýiji we tomoşaçy çekdi. Türkmenistanyň milli howpsuzlygy işgärleriniň internetde olýada beýlek görnüşde aktivleşen, ýagny ýurtdaky sosial, ykdysady, medeni syýasy meseleler barada başgaça pikir aýdan ýaşlar bilen söhbetdeşlik geçirýänini gaýdylýar. Bu ýagdaý Türkmenistanyna dören dollar we harit gytçylygynyň ýygyanyny, türkmen ýaşlarynyň sosial ulgamlarda aýdan pikirleriniň olarkylardan ýitileşip başlan wagtyna gabat geldi. Bu arada kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Türkmenistanda Line we Odnoklassniki sosial ulgamlarynyň ulanjylary Milli Howpsuzlyk Ministrligine söhbetdeşlige ekidilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistanly çeşmeleriniň biri şeýle gurrun berdi. Milli Howpsuzlyk Ministrligine çağırılan ýa-da agşam öýlerinden alınıp söhbetdeşlige ekidilen adamlary tanaýaryn. Köp adam internetde mobil telefonlary arkaly çykýar. Şeýle ulanjylaryň telefonlaryna jaň edilip söhbetdeşlige çağırýarlar. Öýlerine çekilen internetden peýdalanýan adamlaryň bolsa köplenç öýlerine barýarlar. Egerde sosial ulgamynyň ulanjylary kämilik ýaşyna ýetmedikler bolsa, olar enatalary bilen bilelikde çağırylýar ýa-da söhbetdeşlik olaryň öýlerinde geçirilýär. Söhbetdeşlige çağırılan adamlara syýasy we sosial problemalar barada pikirleri orta atylýan toporlara gatnaşýanlygy sebäpli haýbat atylýanlygy habar berilýär. Şeýle-de Milli Howpsuzlyk Gullugyna çağırýanlar garaşsyz habar çeşmeleriň şoltanda Azatlyk radiosy Türkmenistanyň alternativ täzelikleri ýaly saýtlaryň we Ortaýyň Nizawissima gazeta neşriniň Türkmenistandaky wakalar baradaky maglumatlaryny alyp gaýtadan çap edýän toporlara agza bolmakda hem günä bildirilýär. Türkmenistanly söhbetdeşlerimiziň ýene biri çağırylýanlaryň sosial ulgamyndaky aktivligine görä söhbetdeşligiň mazmunynyň hem äheňiniň de tapawutlanýanlygyny gurrun berdi. Çağırılan adamlar bilen geçirilen söhbetdeşligiň äheňi de tapawutlanýar. İnternet ulanjynyň agza bolan toporlarynyň sanyna, halandygyny görkeden we paýlaşan maglumatlaryna, orta atan pikirlerine we guran diskussiýalaryna görä, onuň bilen geçirilen söhbetiň äheňi, mazmuny we saklanýan wagty hem tapawutlanýar. Diýip ýene bir söhbetdeşimiz gurrun berdi. Aşgabatdan gowşýan maglumatlary görä sosial ulgamlarynyň ulanjylary bilen söhbetdeşlikler Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň şäher bölüminde geçirilýärdi. Emma sorag edilýänleriň köplügi sebäpli indi bu iş ministrligiň merkezi binasynda hem alınıp barylýar. Bu ýerde hem gurrundeşlige nowatlaryň uludygy habar berilýär. Ministrligiň işgärleri ören gödek gepleşýärler, köplenç paýyş sözleri ulanýarlar. Olar esasan döwlet gurulşynyň binyadyna howp salmak we sosial, syýasy hem dini düşmançylyklary tutuşdurmak ýaly aýyplamalar esasyna iş gozamak haýbatyna atýarlar. Adamlardan sosial ulgamlardaky toporlary haçan goşulanlygy, ýazan zatlary, öz tanışlarından ýene kimleriň diskussiýa gatnaşýanlygy, ol ýa-da beýleki informasiýanyň nireden alınanlygy barada jikmejik gurrun berip, ençeme sahypalyk gol ýazma ýazmak talap edilýär. Bir adamyň beren gurrunyň video düşürilen pursaty hem bolly. Diýip Türkmenistanly Merdan gurrun berdi. Türkmenistanyň güýç edaralarynyň sosial ulgamlarynyň ulanjylaryny çağıryp geçirýän söhbetdeşlikleri Mari we Daşoğuz welaýatlarynda da amala aşyrylýar. Käbir garaşsyz çeşmeler Aşgabat şäherinde ýürüýte komissiýanyň käbir mektepleri aýlanyp 8-nji 11-nji klass okuwçylarynyň mobil telefonlaryny ýygnap barlandygyny habar berdi. Türkmenistanda internet aragatnaşygy döwletiň eýçiligindäki şirketler tarapyndan amala aşyrylýar. Döwlet mobil aragatnaşyk hyzmatlaryna da gözükçülük edýär. Garaşsyz habar serişdeleri petiklenýär. Facebook, YouTube ýaly dünýä derejesinde meşhur ulgamlar ýurty el ýeterli däl. Hormatly dinleýijiler, gözelliňlediňiz.
Ýurt içinden gelýän maglumatlardan belli bolşýar Türkmenistanyny dolar sowdasy babatda girilen çäklendirmelerden soň halkyň sarp edýän esasy ady gönümleriniň hususan da şekeriň we ösümlik ýagynyň gatçylygy döredi. Bu ýagdaý ýurdun Demirgazyk welaýaty Daşowuzda has ul kötençlikleri alyp geleni çalym edýär. Kardeşim Merdan Sariýewiň yerli çeşmeleriň maglumatlary esasynda taýýarlan gepleşiginden bir bölegi bilelikde dinläliň. Könürgönjüň Matandaýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Bika Daýdanyň soňky wagtda ulugyçylygy öwrülen şeker we çigit ýagyny satyn almak üçin ýazylan nowutyny eýýem 35 gün bolsa-da ol henüz hem bu haritleri alyp bilmändigine aýdýar. Döwlet dukanlarynyň tekçelerinde sakkystan we çigitden başga zat ýok. Boşaşyp ýatyrlar. Düzülen nowut boýunça bir hepdäniň dowamynda diňe 3-4 adam şeker ýa-da ýag alyp bilýär. Diýip Bika Daýda bu haritlaryň sowdasyna çäklendirmeleriň hem girdilendigini sözüne goşdy. Tutuş bir hojalyga 5 litr ýagdan 1 kilogram şekerden artyk berilmeýär. Onuň ýanyndan gazlandyrylan suwy hem aldyrýarlar. Yeri gelende bellesek häzirki wagtda döwlet dukanlarynda 1 kilogram şeker 2 manatdan, 5 litrlik ýag hem 15 manatdan satylýar. Gurrunga edilen haritler döwletiň dukanlarynda ýetmezçilik etse-de, olaryň hususy sowdany kotlarynda tapdyrýandygyna üns çekilýär. Emma telimizde gymmada satylýan ýagny 55 manatlyk 5 litrlik günewakar ýagynyň we 9 manatdan satylýan gandyň müşterileriniň hem azdygy aýdylýar. Azatlyk radiosynyň Daşowuzdaky habarçysy Mekan Täsliýew yerli ilatyň aglabasynyň bu nurkdan haritlary almagy gurbunyň çatmaýandygyny gurrun berýär. Hususy dukanlarda bahalarynyň gymmat bolmagy, ulu derejede gymmat, ähli hem ulu derejede gymmat, hiç ardallaryna zat göze eýilmeýär. Gaýta gymmatlar bilen ardallama ýok, bahalary gymmat. Şonuň üçin hem ikle bildirýän ýok. Gaçyry bir toý märeke sadaka bersen alaýmasaň bolmasa hiç ikle bildirýän ýok. Ilat şundan ikle bildirýän ýok. Alýanam ken ýok. Türkmenistanda dollaryň resmi sowdasynyň togtudylmagy we munyň netijesinde gara bazarda dollaryň resmi 3 manat 50 tenge kursundan telimesi gymmat 7 manada çelini ýokurlanmagynyň izi bilen ýurtda daşardan getirilýän şeýle-de ýurdun öz içinde öndürilýän ýag, şeker, un ýaly käbir möhüm haritlaryň ýiti gyçylygy döräp başlady. Türkmen häkimetleri we habar serişdileri azyk gyçylygy, bahalaryň barha ýokurlanmagy bilen baglylykda häzir çelin ilaty hiç ýyly maglumat ýa düşündürs bermän elýärler. Emma häzirki ýagdaýlaryň fonunda hökümet maslahatlarynda ýurtda uly ykdysady sepkitleriň gazanylýandygy barada dowamly sanlar berilýär. Galy bersede şu aýyň dowamynda prezidentiň täze ýyl bayramyna taýýarlyklar bilen baglylykda bazarlaryň we dukanlaryň azyk önümleri bilen üçünçiligi barada tawsaryk bermegini, şeýle-de azyk howpsuzlygy baradaky kanunyň täze görnüşiniň kabul edilmegine garamazdan ýurdun bazarlarynda oňoýly özgörüşlikleriň göze ilmeýändigi hakda dowamly maglumatlar gelip gowuşýar. Hormatly dinleyijiler, Merdan Sariýewi dinlediňiz. Eýsem Daşowuzdaky ýagdaý şeýle bolsa, beýleki regionlardaky ýagdaý nähilkä? Türkmenistanda habarçymyz Sultan Açylow bu soragy Lewap welaýatynyň bir ýaşaýjysyna berdi. Onuň adyny howpsuzlyk aladalar sebäpli aýtmaýar. Inni şol söhbetden bir bölegi bilelikde dinläliň. Soňky 3-4 aýyň dowamynda Türkmenistanda azyk önümläriniň bahalarynyň ýokurlanýandygy, käbir haritlaryň gytalýandygy barada maglumatlar bar. Şu wagtda sizin etraplaryňyzda ýagdaý nähile? Itil göýgünü özümizden çykan zatlara gowy. Ýene süýjiler, zatlar, ýaglar, şekerler galyp gitdi. Mysal üçin näçerä getse galdy şolar? Bir banka şekeriň 9 manat täzir. Kagazy süýjilere 18 manatdan 17 manatdan berdi ýok. Häzirki 17-18 manatlyk süýjiler odal näçe? 7-9 manatda ikisi galyp gitdi-de. Özümizden çykan süýjiler. Ana hazır piçinler özümizden çykara. Şolu 3 manatlygy 5 manat boldy. Şol satylçylara sora bereňdi, men üçin azyk önümler şeýle ýokary derejede galýady. Biz alýan ýerimizden gymmat alýasy satylçylar. Bizim getirýän ýerimiz gymmat berýär, bizim galdyrmasy bolanok diýe. Un bir halta unyň mysal üçin Türkmenistanyň 50 kilolik bir halta un näçe alyp bolýar? Birinji sortun 45 manat alýas. Ýaglar nähile? Ýaglar ahal ýag, ana bala ýaglar gymmatlapdyr şolar. 18-17 manata çykypdyr 1 litr. Ýöň näçede?
1 litr 4 manada da yeten okçu akal yağlar, simiçki ali yağlar. Häzir şola galyp gitdi de. Kilol sary yağlar 7 manat olsa häzir 10-15 manada çykdyr. Ene şu gymmatçylyk ilatyň günüzerana nähilek täsir etdi? Her kim ýagdaýyň ýetenine göre almasa bolanokda. Sary ýagy ýerlerinde özümiziň paxta ýagmady ýerler. Ýagdaýyň etmese kynda. Ýagdaýsız adam köpmi? Köp ýagdaýsız adam. İşlemeýärler emesine ýagdaý besde. Köp çagal maşgallar gorlanýar. Oň ýaly aktykly, çoğulukly nemeler köpde. Bayramçylyk zat bolanda her kim öýüne aktyk çoğulugy, gelin gyzlaryň bayram gutlak gelýär, her kim mejelerin göres gelýär, ýörüte gelmek häzir ýagdaýyň emetenokda. Şonda şolary bolelin ýitireýin diýseň, ýetirinip bolanok 1 kilo söýjüň 15 manat bolsa, 16 manat bolsa, 1 kilo alsaň olaryň her birine 2 sandan ýetenokda. Toy sadaka diýen ýalyk zatlara nähilek täsir etdi? Şu ilatyň toy sadaka geçirmek islegleri, planlary ütgäm ýa-da şu öňkü geçirip bilýärler. Her kim ýagdaýyny ýetenden etýär. Ön gowragat, ýa-da indi şondan pesirag etýär. O sadakan etmeseň bolanok. Toy bolsa ýagdaýyny ýetenden etmeldi. Plan etdi diýenem bolýarlar. Mollelin olar göýnüňdäki ýaly ýydyryp içirip bilenok öýüňe gelen mehmanam. Şu gymmatlasyň sebebi näme-de görýän? Bilmedim diýenler, hemme ulylyň agynda dollar galdy, zatlar galdy. Dollar näme nerden galýa, o zatny düşünmedim ýöne. Bahanasa dollar şolaň. Her ýylda pensiýalar ýanky işleýän adamlaryň aýlyklary 10 götürüm galdyrylýar. Çağa pullary, ýanky pensiýa pullary, kömek pullary 10 götürüm galdyrylýar. Şu galdyrylşy adamlaryň güderanyna ýeňillik berýärmi? Berýär, elbetde. 1 manadan bolsa bildirýär. 10 götürüm bolsa 900 000 alýar, milyon alýar. Şu 100 000 da et alsaň näçe ünýä çağalar. Şu ýanky gymmatlasygy ýapa bilýärmi şonu? Onçakly ýap bilenok ol. 1 ýylda bir galdyrýan zat onu ýap bilenok ýene. Kömek pullar, aýlyklar, pensiýalar 10% galsa, eýem zatla 10 etse, 20 etse, 100 etse galýar. Soňuny ýap bilenokda. O ýeňilçilikli häzirki gymmatçylygy ýap bilenok. Birden oldu da bu gymmatçylyk. Edilenme zat bir bahada bir öňütdi. Nerden bu dollar çykdy? Narxlar her gün galypdyr, her gün. Ertir bilen erden 42 000 şeker aldy. Eýem abetden soň ol 45-48 boldy. Köne puldan. Düşünüp bolanok nämedenligine. Gymmatlasyk şu dişine gitse pete düşermi halkyň ýa? Düşer, elbetde düşer häzir. Kiminden 2 çağa var her öýde. Şu çağajyklara merteli şeker çay içmele, konfet ýemesem. Konfeta ýagda ýetýänem bar, ýetmeýänem bar. Ýöne şeker çay içmele şol. Şoňa da ýetirinip bilemizok biz. Men özüm 2 kilo behyal koydum şoňa şeker almana ýagdaýym ýetenok duran. Şonu gaýnadara. Hemmek we meňe andyldyr da işlemeýärler. Hormatly dinleýijiler, lewaply raýat bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hepdeniň jemini türkmen halk döreçiligi we siýasat barada söhbetlen dowam etdirýär. Türkmenistanyň halk döreçiligi barada täze kanun güýje girdi. Eýsem bu kanun näme aňladýar? Azatlyk radiosi bu soragy Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugaýewa berdi. Umumana eger şeýleleýin seretsen bir gow kanun sebebi halk döreçiligi bu halkyň, milletin asyrlar boýy döreden zatlarynyň jemi bunna halkyň ruhy ahwalaty, halkyň mentaliteti hemmesem ýerleşýän zat. Umuman gow zat şeýle kanunyň kabul edilmegi ýöne bar. Amanrat, Sowet döwründe halk döreçiligine çemeleşilişine kem bir gödaýlasak, kem bolmamy kadýan sebäp Sowet döwründe halk döreçiligine ulun süýerli şoňulen birlikde de käbir ideologiýa kwap nakyllar ýa-da öňkü halk döreçilik eserlerine düýedişler, goşmaçalar giýredildi. Siziň pikiriňizçe Sowet döwründe halk döreçiligine çemeleşilişi bilen siziň diýen ýöneňizde nähili bir ara baglanşyk barmy? Doğrudan Sowet döwründe halk döreçiligine ulu üns berildi. Halk döreçiligi bir ýylisinden ýygnanyp kitap görnüşünde ýene gaýry nota ýazgylar görnüşünde halka ýetirildi. Ýöne ýa-ni özüňiz mellediňiz şol ýöredilýän siýasaty muwafyk, dogry, dürüst getiriljek bolup bir topar zatlar ýetgözildi. Meselem ine ihlasly ýapiş işine orden nakym döşüňe.
Halkoz maly kiminki, kimi işlese şonunku diýen ýaly. Ýadyň oýuna düşmejek bir siýasy nakyllar döredildi. Ýa-da bolmasa türkmeniň öňden gelýän nakyllaryny üýtgetmeler girdildi. Şo Molla, İşan, din wekilleriniň ady geçmesini bir misal kelle getirdiýsen kelle getirer diýilýär. Şoň asyl manysy onlar safaryň dowamyny ýylagyny şeýle ullanan ýylçynny ýönüne evet doğruna gelenine olun şu selle sözünden bir çekinip şu dini manisi var diyen ýaly edip şonu telpek getirdiysen kelle getirer deyip bir gözök görnüşlü öýdüler. Eger dürüsüňi dogruýyňy sözlemeli bolsa onu halk görejiliğine berilýän üns bu wagtda edilýän anyk iş esler doğrunakiden juda pes derejede öňe ederek iýe gaýdyşlyk boldy ýöne oňa derek halk görejiliğini, halkın şahirane görejiliğini siyasi matlab üçin ullanmak, onu siyasi mahawatyň pidas etmek ýa-da şoňa muwapyk ýylçynda ýaymak bolýan gitdiňçe rawaçlyk alýar. Halk görejiligi hakyndaky arada däl eýsem bir mewrit aýdalyr şuwat görejilýän siyasi görelge bilen baglykly edilýän iş. Halk görejiliğiniň de halkyň da utuşy däl. Amanrat, Türkmen metbuatynyň aýdylmagyna görä, şu halk mirasyna, geçmiş mirasyna aýagly garamak ileri tutulýan meseleleriň biri hasaplanýar, biri hökmünde görkezlýär. Eýsem täze kanun halk dörejiliginiň siýasat sebäpli, ideologiýa sebäpli ýoýulmagynyň öňüni almakda bir çäreler bellemýärmi? Her näse gynanyrjam bolsa, täze kabul edilen kanunny şeýle maddelerim, şeýle bentlerim ýok. Oňa derek şahirana halk dörejiligini döwlet tarapyndan gözegçilik etmek, oňa döwlet tarapyndan herenjam bermek bolýan bolmanyny 5-6 sany maddasyna gaýtalanýar. Kanunyň ýa-da aýtdy bolan soň halk dörejiligi däl bir siýasat dörejiligi golaý bir zat bolup çykýar. Amanrat ma'lum bolşýar halk dörejiligi ýaş nesliň halkyň edim gylymyny, tälim terbiýesini öwrenmegine ullukan rol oýnap gelýär asarlar boýy. Eýsem häzirki günde ýaş nesil halk dörejiligi bilen ne derejede ýaşlykdan tanışdyrylýar ýa-da onuň şu ýaş nesliň terbiýelenmegine hakykatda nähil rol bar? Bu meselede en atalar ýa düşünýän adamlar näme misleýärler? Düşünýän adamlaryň istegi ýekezat halk dörejiliginiň hakyky many mazmunyny dikeldilmegi, halk dörejiliginiň halka ýene-de özüniň tähim paýhasyň edem gylymyň görelgesi bolup dolanyp gelmeginiň tarapdary. Ýöne her näse gynanyrjam bolsa, şol düşünýän adamlarym laýtdy, ýaşul nesliň olaň hemmesi biljekler, men ýaşul nesliň arasyndaky parasatly, has üstürwäkde bir arly, namusly gozalarymyz laýtdy biziň şahsat enelerimiz halk dörejiliginiň hakyky görnüşini halka gelmegini ýaşlara durmuşda mektep bolmagyny, olaryň durmuşda görülle nusgasy bolmagyny isleýärler, haýyp bolin her näse gynanyrjam bolsa şeýle däl, halk dörejiligi diýilip öňe çykarylýan kuştepdi bolsun, läre kakma bolsun, ýene gaýry bolsun, mundyňa şol siýasatlar ullanyp ortada iki ýany bökçekleşip görler, ýa-da bolmasa akyl paýhasyň edebi mektebi bolan garry enelerimiz, ine çarsa senelerimiz bularym siýasatçylary gatnaşdyryp halk dörejiliginiň käbir janryna bukulnup, bulara da siýasat mahawaty hyzmat etdirilýär. Men dogry ýaşullarymyz hakda bu urunam aýdypmyzjaklar. Bel oňa asylly ýaşullarymyz elbetde bar we onu halk köpçüliginiň gözüne görünýän, habar berişleri işlerine gözüne görünýän ýaşullardan bolýan. Ýaş nesliň de beýle adamlaryň da arp biljek görellesi ýok, olar tersine halk dörejiligini mertebesi beýgeldilen türkmeniň mertebesini feseldýärler. Kitjek bahwýdy üçin siýasy mahawata gol ýapyp ulylyň uluwadyna şek getirýärler. Gynanyrjy ýöne hakykat aýtmaly bolsa aýtmaly ýagdaý. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Halk dörejiligi baradaky söhbeti ýazgy Hudaýberdi Haly bilen dowam etdirýär. Hudaýberdi, ine bir tarapdan Türkmenistanyny Sovet döwründe halk dörejiligini ullukan ünsberlerini gaýdylýar. Ikinji tarapdan net prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem halkyň nakyllaryny, pähimlerini ýygnap kitap edip çykaranyny gaýdylýar. 1 dekabrdan bolsa prezident Berdimuhammedowyň gol çekmegine halk dörejiligi baradaky täze bir kanun güýje girdi. Emma ikinji tarapdan
yerli finçiler Türkmenistanyň halk dörejiliginiň siýasalaşdyrylýanlygyny, ýoýulýanlygyny, öz ýerine ulanylmaýanlygyny aýdýarlar. Eýsem başga ýerlerde halk dörejiligi nähili öwrenilýär. Şu barada öz maglumatlaryňyzy paýlaşyp biljekmi? Elbetde. Owul bilen şol halk dörejiligi her bir halkyň, her bir milli medeniýetiň iň gowuny sosaýlýar. Sebäbi halk dörejiligi gowşok ýa-da bolmasa pes diýer ýaly millet ýok. Ähli milletlerde de halk dörejiligi beýik. Inni takyk misallara gelsek, meselem Çek döwleti beýle bir ulu däl, adam sany boýunça Türkmenistanyň ikisi gowrak, tutýan meýdany Türkmenistanyň 3den biri. Şu ýerde de halk dörejiligine ägir ulu üns berilýär, olar kitap bolup çykýar, ertekler, nakyllar, beýlekiler şoň bilen birlikde. Olar az sanly milletleriň medeniýetine de aýratyn üns berýärler. Men özümiň bir şaýat bolan zadymy aýdyn, öňrek bundan 10 ýyl ozal işsiz galan döwrümde öz kitaplarymy çykarjak bolup fond gözledim, ýardym berýär ýaly. Men şeýle fondu tapdym, şo ýere bardym, gürleşdim. Olar aýtdy, biziň pulumuz bar, ha fondumuz ýöne biz idi. Syganlyň dörejiligini toplaýasdydy. Bu ýerde sygany Romlar diýerler-de. Syganlaryň, Romlaryň dörejiligini toplaýas, şolaryň poeziýasyny, şolaryň goşularyny, şolaryň aýdymlaryny jemleýasdydy. Sen ýazyjy ekeniň, seniň kitaplaryň çykypdyr. Sen öz dörejiligiň özüň ýazyp bilýän adam, kagyd ýüzünde galdyryp bilýän adam. Biz şonu etmeýän adamlara ýardym edýäsdydy. Men olara sag bolaýdyp ýygyma çykmaly boldum. Ine şolar ýaly, olar öz ýygynan zatlaryny, şol harjy toplap ýygynan zatlaryny çykaran kitaplaryny ýene millete muht ýaýra diýerler. Şol milletiň içinde ýaşasyn diýerler. Beýleki bir tarapdan şu Çek döwletiniň özüni Romlaryň, ýagny syganlaryň her ýyllyk aýdymsaz bayramçylygy da geçirilýär. Inni Hudaý berdi, şu biziň söhbetdeşligimiz Çekleriň Mikulaş bayramçylygynyň geçýän wagtyna da gawat geldi. Belki Mikulaş bayramçylygy barada da maglumat berersiňiz. Elbetde. Bir gaty ýakymly zat sebäbi şol millet Çek ýene de men diňe Çek milletini gözüňde tutýan, olar şol halk dörejiligi bilen öz däp desurlary bilen ýaşaýarlar. Ine şu dynjal günlerini 6-njy gün aýratynam bazar güni Mikulaş bayramçylygy geçirilýär. Mikulaş mukaddes keramatly Mikulaş din wekili hasap edilýär. Şol din wekili ýylyň içine çykýar, oň ýanyna da şeytan bilen perişte var. Şeytanın arkasında bir halta var, onun içinde kömür var. Periştenin eline haltada da süýjü kemput, şoňaly gowy sowatlar var. Olar aýratyn çağalary gowurýarlar, çağalaryň ýanyna barýarlar, çağalaryň ýagdaýyny sorýarlar. Olaryň en atasyny diňleýänligini, okuw ýetişigini, tertip düzgünini sorýarlar. Eger şu çağa tertipli bolsa, onu perişte oňa süýjü kemput sowat edýär. Eger ol çağa diňlemeýän bolsa, en atasyny onu şeytan oňa onun eline bir kömür berýär. İkinji bir tarapdan şu anny güni işe gelýärken ähli ýol uğurdaky radiolar gaty ses bilen aýdyp durlar, dynjal günlerini şäheriň merkezine plan köçelerde gatnaw ýatyrylýar diýip, jemgyýetçilik gatnawlary ýatyrylýar diýip, şol bayram üçin aýratyn şert döredýärler. Hudaý berdi, bu bayramçylyk diňe Pragada merkezde geçirilýärmi ýa başga ýerlerde de şuňal bayramçylyk geçirilýärmi? Hemme ýerde geçirilýär. Ýöne owa ýerlerine, meselem biziň ýaşaýan ýerimiz owa, o ýerlerde çeper hügösçüňler, hügösök adamlaryň biri ýaş ýigitler, gyýyzlar, biri perişte bolýarlar, biri şeytan bolýar, beýleki birim keramatly Mikulaş bolýar. Ýöne men şu Praga barada aýdasym gelýär. Şu gedekki mukaddes Mikulaş bolup çykjak Ivan Troyan diýen artist, ol belli sahna ustady, öz içki medeniýeti baý adam, üstüne de şu Troyanyň 5 sany oglu var. Beýleki Çeklerde bolmadyk döwlet ony var. Tölemi 5 sany gülýal oglu var. Özüniň maşgylasy var. Gaty bir arasy päkide adam. Şeýle bir gowy adamy saýlap tutýarlar şoň üçin. Hudaý berdi, soňky soragym, Çekiýada halk dörejiligi ol ýa-da beýleki ýagdaýda siýasat bilen partiýanyň alyp barýan uğruya ýörelgesi bilen baglanyşdyrylýarmy? Yok. Ne şu Mikulaş bayramını alsak, ol 700 yıldan beri bellenip geliyor. 700 yıl. Onun başlarından döwründe komünistem yok, sosyalistem yok, demokratım yok, beylekem yok. Ol dowam edip geliyor. Siyasat ya da olmasa prezident diýilen ya da hökümet başçyny diýen ýaly bir resmiň ady tutulan ok. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaý berdi Haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdäniň jemini geçirip oturýarys. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Anna Urban alyp bardym. Ýene-ki efirde uşuklarymyz senlik hoş, saglykda galyň. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.